Assalamu alaykum idi dinleyijiler, qadırdan watandaşlar, şeýle hem biziň zihin mäsleşgatly gepleşigimiziň zehirli muşdaklary. Bilşimi diýaly bizeýem bir näçe gepdelerin dowamyna öz gepleşigimiziň esas tapgaryny ýörüýte saýlanan bäsleşmemiziň, ýagny ýeňjilenmemiziň arasynda geçirýär we siziň dikkatiňize mawy ikrarlaryňyz bilen ýetirip gelýär. Edil şuň hem şonuň ýaly gyzykly we wajyp duşuklaryň biri bolar diýen umyt bilen men size ýeňjilerimizi ýene bir ýola täzeden tanıştyrmakçy. Bizim ilkinci bäsleşimiz Parahat Meretli. Elbette Parahat gepleşimizde hoş gördük. Nerede işleyadınız? Sizni durup geçeydiniz. Men Türkmenistan'ın Maliye ve İktisadiyet Ministerliğinin baş hünärmeni. Parahat'a elbette gepleşimizde hoş gördük. Täzeden gepleşige gatnaşmak özde kenini beýlik. Bu da ýeňjiler bilen synap görmek duýgusy näkeler? Elbette bu bäsleşik bolýar, bäsleşiň usulen bilmeýän zatlaryň anyklamakda bir öz okuýup başarynyň synap görmekde bäsleşik elbette bir giň meýdança bolup durýar. Geljekde de näme garşydaşlamada üstünlük arzu edýän bäsleşik has gyzykly, bir täsirli, bir aýratyn bir öwşüm bilen geçer diýip umyt edýäs. Onu biz kimsede ulu üstünlükler arzu edýär, gepleşimizde hoş gördük. İkinci bäsleşme bilşimiz ýaly azatdanlyk. Azat ağa, size aýtyp berýän. Men 2016-njy ýylda Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruş Institutyny tamamlap, häzirki wagtda Türkmenistanyň Guruş we Senagat Öňümçiligi Ministrliginiň Senagat Taklama Institutyna inżenier gadýadysi bolup rehmet çekýän. Elbette bilşimiz ýaly haýsy gurdan gatnaşypdyňyz, haýsy pudakdan? Senagat. Siziň pudaňyz gurulşupdymy? Guruş we Senagat Öňümçiligi Guruş we Senagat Öňümçiligi Ministrliginiň hünärmenleriniň içinde ýeňji boldyňyz. Elbette gepleşigimizde ýene bir ýola üstünlük arzu edýäs, hoş gördük. Sag olun. Üçüncü bäsleşme Gylyç Polat. Gylyç ağa gepleşigimizde hoş gördük sizem. Näçe berýän? Nerede işleriniz? Men Türkmenistan Döwlet Hariçi Imal Birjasynyň altyn zamany kommunal önümçilik döwlet karhanasynyň hojalyk müdiri Polat Fukadaç. Ýa-ni diýişim ýaly gepleşigimizde hemmäňizi şeýle hem sizi hem hoş gördük. Elbette haýsy ugurlardan has köp diýjenip taýinlik görüp başladyňyz gepleşikden soň. Men esasan tarih, astronomiýa, geografiýa ugurlaryndan taýinlik gördüm. Onu taýinligiňiz siziň peýdaňyzda hereket eder diýip umyt edýäs, şeýle hem üstünlükler arzu edýäs. Gepleşigimizde hoş gördük. Sag olun. Ene gadardan tomoşaçylarymyz bilşimiz ýaly bäsleşmemiz bilen ýene bir ýola tanış bolduk. Bugün olar üçin özleriňiň belläp geçişi ýaly gyzykly we täsirli duşuklaryň biri bolar diýen umyt bilen biz hem gepleşigimize başlamagy makul bolýar. Ondan hem bizden daşlaşma. Ene gadardan ýeňjilenmez, gadardan bäsleşlenmez, ýene bir ýola hemmäňizi şu gepleşigimiziň studiýasynda görenme şat elbette. Özüm hem tabyrsyzlyk bilen garaşdym şu oýuna, şu duşuga şertlenmez bir näçesine üýtgeşmek girdirli. Olaryň hem hersiniň üstüne baramyzda durup geçer. Meselem tarih tapgyrmyz we media tapgyrmyz we duýgurluk tapgyrmyz we olary jikmejik aýdyp geçer. Emma birinji we ikinji tapgyrmyz üýtgewsiz galdy. O hem birinji tapgyrmyzda umumy logik sowallar, ikinji tapgyrmyzda dürli ugurlardan taýlanan test sowallary. 4 tanym jogap bar. Bular bilen siz elbette öňden tanış, şoň üçin hem wagtaklaman girişip bilýär ondan. Instermeňiz haýyş edýän. Edil öňki ýaly şertler bolar. 30 tutup berler, 60 sekund wagt berler. Şeýle kim siz jogabyňyzy hökümet suratda belläp ýetişmeliňiz wagtyň dowamyny. Onda taýin bolsaňyz ekranlara tomosha edin. Biziň ilkinji sowalymyz logik sowal bolup şeýlerek. Haýsy zady Aristotel ähli gurallaryň guraly diýip adlandyrypdyr? Gaýtalayyn. Aristotel näme zady ähli gurallaryň guraly diýip ad beripdir, ýani şey diýip adlandyrypdyr şo zady. 60 sekundyňdan başlady. Hökümet suratda belli edin.
Ine kadırdan yeňjilemez. Ilkinji sowalymyz, ilkinji tapgyrmyzda siz üçin ine şeýlerak boldy. Aristotel'in ähli gurallaryň guraly diýip at beren zady nämeke? Fikirleňizi we galamlaňyzy bir ýan goýmaňyzy haýyşly edýän. Biz sowallarymyza jogap alyp başlaýlyň, özüm sizler kılıç. Sizden alyp başlaýlyň mümkin bolsa. Men pikirimçe Aristotel haýsy zat, ähli zadyň guraly diýip atlandyran zady gadam mı diýen? Näme bolmady? Gadam. Galam. Ähli gurallaryň guraly diýip Gural. at beren zady galam diýip jogap beren. Kabul etdim jogabyňyzy. Adat taňlyp. Sizin pikiriňiz? Şu soraň üstüne men aň diýen jogap berdim ýa-da aň ýa-da bilim ýa-da Pikirlen şu goýuby. Aýt bolsa bir ýerini aýtsaňyz, men aň diýip saýlaýan. aň diýip jogap beren. Kabul etdim. Parahat Edil men bu soraň jogabyny anyk bilemok, ýöne men öz pikir etişimçe azadyň jogabyna ýakyn Aristotel akyl ähli gurallaryň guraly diýip atlandyrypdyr diýip hasap edýän. akyl ähli gurallaryň guraly diýip pikir edýän, sizden jogap berýän. Elbetde kabul etdim jogabyňy. Gelin innesinde biraz durup geçelim. Aristotel kim? Belli Grek filosofi, Grek akıllar doğrudan. Alexander Makedonski'nin halifası bolup durýar. Belli bir durmuş tecrübesinde. Ondan soň Aristotel'in şeýlerak diýip at beren zady. Elbetde aň paýhas akıl olaram näme dogry jogap diýen manada däl ýöne. Aristotel'in cümlesine laýyklykda ähli gurallaryň guraly diýip at berilen zat adamyň iki eli. Adamyň eline diýipdir. Ähli gurallaryň guraly. Hakykatdan pikirlenip görüň şu tarapda. Islerini guraly herekete getirmek üçin ökma suratda el gerek, doğrudan. Jogap bolup Elbetde aňam gerek, belli bir derejede, ýöne el bolmasa aň bilen dolandyryp bolan o häzirki ýaly smart öýler, meselem smart intellektual mümkinçilikler ýok hali. Şu jogaplar alaşýasyňyz. Anlar alışýan bolsaňyz gynansak da bitdiň hiç ýeňde. Bu sowalymyz üçin 30 tuk berip bilem zok. Onu dowam edýäs. Taýin mi? Özüňiz jemläň. Arkadaşımız için elbette logik sovallardan gowy sowal ýok bolsa gerek. İkinci sowal. Avustraliyalı John Harlinger. Meselen Avustraliyadan bolan John Harlinger Viena'dan Paris'e çenli 1400 kilometr aralygy 55 gününe geçip dünýä rekordunu goýýar. Ol ortaca 2,14 kilometr saat tezlik bilen hereket edipdir. Emma onun rekordu häzirki güne çenli dur, häzirki güne çenli döwülmän dur. Munun näme aýratyrlygy bar ýa-da munun sebäbini düşündirip berin. Sowala kap berdim, öz dilimde de düşündirip berin. Avustraliyadan bolan John Harlinger hakykatdan hem taryhy bolan waka, elbetde logik sowal ýöne taryhy bolup geçen waka. Şol John Harlinger Paris'den yok başlan Viena'dan Paris'e çenli 1400 kilometr aralygy 55 günüň dowamyna geçipdir. Gatyr uzak aralyk däl, hem bolsa 55 günüň dowamyna geçipdir we ortaça saatda 2,14 kilometr tezlik bilen hereket edipdir da. Elbetde tezlige düşünýänsiňiz. Şo tezlik bilen hereket edipdir. Sowal bu ýerde näme gelip çykýar? Şol dünýä rekordy häzirki wagtda çenli dur. Şol rekord täzelenilmedi hiç ýyl ýagdaýda. Munun sebäbini siz aýtyp berersiňiz elbetde 60 sekunddan soň. Hut şu adam başlady wagtyň. Ene kadırdan yeňjilenmez berlen watam, yani biziň 1 minutumuz ken tamam boldy. Sowal elbetde biraz şylşyrly bolup biler, sebäbi siziň görkezden öňkü netijeleriňize laýyklykda
hem telegörjülerimiz hem döretçilik toplarımız sizin duşuňyzda ýürüýte saýlanmaňyzy we tabarsyzlyk bilen garaşdyrýar sebäpden hem bir näçe şylşylmy sowallar elbetde siziň dikkatiňize gelip gowuşdy. Ýöne biz oňa jogap tapar diýip tökmä suratda ananiýat. Parahat meretli jogabyňyza iştek. Men pikirimçe şol Avustraliýaly John Harlinger'ın Wenadan Paryja geçen ýoly 1400 km ýol 55 günü geçip dünýä rekorduny goýmagynyň aýratynlygy men ýa-ni ortaça ýa-ni 55 gün 2 aýa ýeten nokta. Ýa. Emmem şo tiýligiň belli bir depginne hiç il ütgowsuz şol 55 günü geçenligine diýip pasaplaýanna 2,10 km saat tiýlik bilen. Ha, ýok, ol ortaça tiýligi. Anyk däl. 2,10 bolan bolmak, mal käwin 2,10 1 bolan bolmak ortaça tiýligi däl. Jogabyňy diýýärmi ýa galýaňmy? Men jogap ýok. Kabul etdim. Adat daňlyp. Men şonu söýledi pikir edýän, eger şol 1400 km 55 günü geçen bolsa, onu ortaça tiýligem 2,4 km bolsa, ol adaty wagtdan salt geçen bolmaly, şol geçen ýoluny. Şoň üçin rekordga giren. Geçip bolýan wagt derejesinden az ýer geçip salt ýer geçen bolmaly. Kabul etdim. Kılıç bolady. Men takyk jogabym ýok. Çaklamaňyz Saklamam. Wenadan Paryja çenne erkin ýagdaýda ýörap geçdi diýip men pikir etýänler. ýörep geçipdirdi. Piyadada. Şu sebäpden dünýä rekorduna girdi. Kabul etdim. Jogaplar kabul etdim. Inni her bir jogap, her bir sowal şurt getmek üçin elbetde hökümet ödara pikir alşmaly bolýar, maslahatlaşmaly orada. Gelin berlenleri anyklap görelim. Matematikada, algebrada edilşi ýaly berlen näme Paryj bilen Wena berlen. Wena nären paýtagty? Awstriýa döwletiniň, Paryj Fransa elbetde. Olan hakikatyny bir-birine ýanaşyk gaty ýakyn ýerleşen döwletler orada. Şol paýtagtlarym elbetde adaty bolmaly ýaly daşda däl bir-birine. Bu diýmek 55 günni şonça aralygy ýörep geçmek ol hatda ýer däl, gaty haýal. Gaty haýal ol gaty ise bir hepden ýa 10 günüň dowamyna ýetip bolýan ýa-ki tiýdikde ýöreňde de aýakda piýada ýöreňde de. Aralygy gaty daş däl. Onsoň gylç biziň jogabyňyza gelip gaýtyp gelsem, onsoň şol döwürler Ýewropada meselem näçe asyrlar bäri dowam edip ýör medeniýeti, ilaty ýaşaýşy Wenadan Paryja piýada giden gaty kändir. Taň tajygam ýokdur hatda. Piýada ýören taň tajygam ýokdur. Dogry jogabym ödüm aýdyn, dogry jogap näme? Ol, ýagny Awstraliýaly John Harlinger türgün we şunun adatdan daşardatlar etmegi halayan türgün. Näme? Tigirlimi? Ýok, tigirlim däl. Tigirli hatta mundan gaty 2 güniň dowamyna barp bolýar tigirli. Hatta 1 güniň dowamyna. Dogry jogaby eliniň üstünde ýörep geçipdir. Başı şaklygyna durýar. Täşol Wenadan Paryja variantça 2 elini aýagyna däl 2 elini başı şaklygyna ýörep geçip gidýär şol aralygy. Häzir kuwata çenli bu ýagny John Harlinger'in eden gaýtalan görkeden rekorduny döwüp ýa şonu gaýtalap bilen ýok. Birinciden ol çylşyrymly gaýtalamak, ikinciden hem hakykatynda 55 güniň dowamyna gödäňde getiren 55 günläp adam şeýip gitse. Elbetde diňjalanlar ýoly, duranlar ýöne ähli geçen ýoluny şol eliniň üstünde ýörek geçip gidipdir de. Düşünürüp bildimmi? Dogry. Elbetde görkede biljekler nädip ýörenni alalaşardyňyz diýip ümid edýän. Onu öňsüňde jemläň sebäbi birinji tapgyrmydan ýem üçinji sowaly. Ýeňjilenmez utuksuz çyksa, ol ýerlikli bolmaly diýen pikir bilen üçinji sowalymyza geçýäsiň söreň. Ola mene şeýle. Bulam elbetde tarih sowal. 1763-nji ýylda doglan Karol Georg 6-njy tarihte gaty meşhur bolmasa-da, onuň ayak gaplary bilen baglanşykly bir açyşy şol döwürde geň görülipdir. Emma biziň häzirki günlerimizde bolsa, ol geňden ulanylýar. Sowalymyz bolsa, o nähili açyş? Gaýtgaça gaýtalap bereýin. Bolup geçen Angliýada Karol Georg 6-njy diýip. Şol kem öz döwründe, ýani 1763-nji ýyl, ýani 18-nji asyrda
ayakkabılar bilen bir bağlanışyl täze açyş getirýär dünýä ýüzüne. Ýöne şo döwürde ol geň görülipdir. Halanmadyk däl gaty geň görýär. Ilat, halk. Sowal häzirki wagtda bolsa biz olary giňden ullanýar. Şonuň eden açyşyny ullanmaýan ýok häzirki wagtda. Sowalymyzam şu näkil açyşy ayakkabılar bilen bağlanışykly wagtymyzam adaty wagt 60 sekund olan başlady. Yine kadardan bäsleşlenmez, mehriban ýeňjilenmez. Üçüncü, yani birinji tapgyrmadan üçüncü logika sowalyňam berden wagty tamam boldy. Kılıç ýaňy sizden birinji soradyk, Farahat sizden soradyk, Azat sizden soramadyk eýdi. Başdan sizden gedeňiz jogap. Men jogabym şol ayakkabıň san belgisi demen oýlap tapyn. Ölçeği. Ayakkabıň ululugy da bilen bağlanşyk ölçeği kabul etdi. Farahat meritli. Men bu sowalyň jogabyny anyk bilemok, ýöne öz pikirimçe Karol Georg Altinjiň ayakkabılar bilen eden açyşy kowuşga ilýän oýlap tapdyrmak diýip çaklaýan sebäbi. Beriti taýajyklar ýa demir. Beriti kowuşga ilýän taýajyklaryň ýa demir şu an häzirki wagtda metal görnüşünde ýa agaç görnüşünde ýa plastik görnüşlerde kowuşga ilýän ularlar da giňden islenip ýerdek ayakkabı çykarylan ýagdaýyna şeýlere hasap edýän. Kabul etdi. Kılıç Poladow. Men pikirimçe Karol Georg Altinjiň oýlap tapan zady ýalňyş bolmamak ahmal ýöne kowuşyň ujuny ýetuşdy etdirdim kaydy. Ha, uju ýitelip gitdi. O. Sebäbi sumat gözüňe etreňde şol döwürleň suratlaryny görüňde şol döwürdeäki köşkün adamlarynyň geýýän kowuşlar uçturak bir hilje aýdawlak gaýtýatdy. Ýöne men pikirimçe jogabyňy da kabul etdim. Her kimin jogabyny durup geçäýliň. Men pikirimçe ol Günnogor medeniýetine has ýoň bolan mukadden, meselem Hindistanyna, Arap döwletlerine uçly kowuşlarda ujaýlanýan kowuş. Ýakyna gelýäňiz elbetde çüňüňiň hem jogaplaryňyzda bir bağlanşyk bakma suratda ýöne näme üçindir üstünden düşmediňiz. Gen galym özüme näme üçindir üstünden düşüp bilmediňiz. Elbetde ähli hem oýlanyp tapylan zat adam, ýagny kowuşlaryň ölçegi birligi hem elbetde kowuşga ilýän hem wagtyna ýöne en uly kowuşlar bilen, ayakkabılar bilen ädikde döwürde sasan ayakkabı diýip alaýdyk jemläp. Ayakkabılar bilen en uly tapawutly açyş sag ayakkabı we çep ayakkabı. Georg Altinjiň hem döwrden zat şol eken öz döwrüne öz şeýdip geýip başlaýar, o ýanynaklary giýmegi mejbur edýän eken. Häzir kwagt elbetde çep ayak, sag ayak bol durmuşymyzda ornaşyp gitdi. Hatda şo bolmaly zat ýalasar edýär. O döwürde 18-nji asyrda şu 18-nji asyryň birinji ýarymyny aýdal 50-nji ýyllary çenli Karol Georgdan öň ayakkab iki görnüşde de meselem sag ayagda giýseň bolýar, çep ayagda giýseň bolýar, dört burçluk bir zat ýa-da ýasapdyrlar. Şu haýsyny giýesin gelse giýip gidibermeli eken. Emma Georg Altinji bolsa öz döwrüne şunu giýirdi. Ene benim doğru jogabym şudy. Elbetde alaşýansyňda. Alaşýaňa donna dowam edýär. Men de ikinji tapgyrda we galan tapgyrlarda üstünlikler arzu edýän. Birinji tapgyrda gynalsakda hiç kim hata açylmady. Ýöne hökümet uratdy, häzir açylar. Onda taýin bolsaňyz ikinji tapgyrymyza geçýär. Hazırdan iyileşler, hem bizden daşlaşmaň, özdeki bizden ýeňjilenmez bilen biletini görün.
Yine kadırdan vatandaşlar, bizim yeňiçiligimiz bilen biz eýem ikinji tapgyrmyza geldik. İkinji tapgyrmyzda bilşimde ýaly edilen ki test sowallar berler. Test sowallaryna 4 jogap bar, 1 dogry, çylşyrymly däl hiçili. Bermeňizi we ýetişmeňizi belli edip ýetişmeňizi ýene bir ýola ýatlajan we haýyş edýän. Onu ekranlarymyzdan söreň biz başlaýar. Birinji sowal. İlkinji däli, ikinji kosmosa uçuş eden adam kim? Dünyada Yuri Gagarin'den soň kosmosa uçuş eden adam kim? A jogap Lermontov, B jogap German Titov, C jogap Yuri Gagarin, D jogap Neil Armstrong. İkinji sowal. Semiotika näme öwrenýär? Semiotika atly bir ilim, bir ilimiň bölegi näme öwrenýär? A jogap belgileri we nişanlary, B jogap gadymy ýadygarlyklary, C jogap seismik howply ýerleri, D jogap molluskalary öwrenýär. Üçüncü sowal. Adam bedeninin näçe sany sünk bar? Adam bedeninin näçe sany sünk bar? A jogap 1100, B jogap 171, C jogap 206, D jogap 777. Dördüncü sowal. Sokratyň şagirdi bolup Aristotel okudan adam kim? Yani kıysaça aýdamada Aristotel'in halifasy, şu şahtaklaryň haýtysy. A jogap Mefodi, B jogap Magellan, C jogap Pifagor, D jogap Platon. Beşinji sowal. William Shakespeare haýsy asyrda doglan? William Shakespeare bilşimde ýaly A jogap 15-nji asyrda, B jogap 16-njy asyrda, C jogap 17-nji asyrda, D jogap 18-nji asyrda. Altyncı sowal. Tebiği kölleriň iň köp bolan ýurdy haýsy? Tebiği kölleriň iň köp ýurdy A jogap Amerikanyň Birleşen Ştatlary, B jogap Ýaponiýa, C jogap Kanada, D jogap Hindistan. 7-nji sowal. Dünýädäki iň uly ada nähili adlandyrylýar? Dünýäniň iň uly adasy A jogap Madagaskar, B jogap Awstraliýa, C jogap Grenlandiýa, D jogap Islandiýa. 8-nji sowal. Skripka saz guralyny näçe kiriş bar? Skripka saz guraly näçe kirişden ibarat? A jogap 3 kirişden, B jogap 4 kirişden, C jogap 5 kirişden, D jogap 6 kirişden ibarat. 9-njy sowal. 2020-nji ýylda haýsy meşhur kompozitoriň 250 ýyllygy bellenilip geçildi? Yani geçen ýylda haýsy meşhur kompozitoriň 250 ýyllyk ýubileyi bellenilip geçildi? A jogap Johann Sebastian Bach, B jogap Ludwig van Beethoven, C jogap Wolfgang Amadeus Mozart we D jogap Friedrich Chopin. 10-njy we üçin ahyrky sowalymyz ene şeýle. Haýsy agaç iň ýogyn agaç diýip ataplanylýar? Iň ýogyn agaç diýip ataplanylýar. A jogap baobab agacı, B jogap kerkaw agacı, C jogap arça agacı, D jogap kauçuk agacı. Şular haýsy iň galyň agaç diýilip ataplanylýar? Ene gadyrdan ýeňjilenmez. Elbetde berilen sowallar, berilen wagtlarym hem bir wagty gysga boldy, hem bir wagty çylşyrymly boldy, nähili bolan ýagdaýynda tamam boldy. Indi bolsa men siziň eden belliklerinizi ýygnap alaýyn. Soňra bolsa kimiň jogaby dogry, kiminki näde dogrydygyny özara seljerer. Ene diýilýär, gadyrdan watandaşlar, şeýlekem biziň zekin mäsleşigimiziň zekilli muşdaklary. Bilşimde ýaly biz öz telegörjülerimiz üçin her hepde sowal hödürleýär we her hepde şol sowalyň dogry jogabyny aýdýar we SMS ýeňjilerimiz bilen sizi mawy krallaryňyz bilen tanış edýär. Ene ýadyňyzda bolsa geçen hepde hem biz size şeýlerek sowal beripdik. Logik sowalymyz şeýledi. Siziň özüňiz uçurda türsiňiz öňüňizden at gidip barýar we ýygyňyzdan bolsa Python barýar. Siz nirede türsiňiz ýa-da bu ýagdaý nähili bolup bilýärdi. Men häzir SMS ýeňjilerimizden kimdigini aýtmadan ozal şu sowalyň dogry jogabyny özüm ýetirmekçi. Dogry jogabymyz bolsa elbetde çağalar üçin niýetlenen ýörüýte attraksionlarda. Ýani o sowalymyň dogry jogaby bilşiňiz ýaly attraksionlarda. Mermer paýtagtymyz Aşgabat şäherine bilşimde ýaly bir näçe Aşgabat teýilgäki şeýlekem älim medeniýet jalş merkezlerine çağalar üçin gurulan niýetlenen ýörüýte attraksionlarda elbetde uçoruň şekili, paýtunyň hem atyň şekili ýörüýte şekillenirilen bolup durýar.
O sowalymyza dogry jogap berip biziň bu hepdämiziň SMS ýeňjisi bolan iýleşlemimiz hem bilşimiz ýaly Lewap welaýatynyň Saýyd etrawynyň ýaşaýjysy Gadam Joraýew. Şeýlek hem Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň magistrandy, ýani 1-nji ýyllyk magistrandy Gülälek Söýeşowa biziň bu sowallarymyza dogry jogap berip biziň SMS ýeňjilerimiz bolýar. We ýatladýan Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkez tarapyndan taýinlanan ýürüýte sowgatlary münasip bolýar. Gadyrdan ýeleşler inni kepdi üçin hem, ýani Kärdeşler Arkalaşygyndan berilen sowgatlary niýetlenen sowalymyz bolsa, ine şeýleräk bolar. Bilşimiz ýaly häzirki wagtda ählimiz bilelikde arkadalda amanamyzda gyş pasyna gadam basdyk we dekabr aýy dowam edýär. Dekabr aýynyň sowalymyz hem şol dekabr aýy bilen baglanşykly bolar. Ünserin bilşimiz ýaly elbetde her dekabr aýynyň 10-njy dekabryna dünýä belli bayraklaryň biri goşurulýar. Biziň sowalymyz bolsa şol bayrak haýsy bayrak we näme üçin her ýylyň 10-njy dekabryna goşurulýar diýen sowaly siziň dikkatiňize ýetirýär mehribanlar. Egerde bu sowalyň dogry jogabyny bilen ýagdaýyňyzda ökma suratda 05-35 belgimiz bilen habarlaşyp öz jogaplaryňyzy, pikirleriňizi we tekliplerinizi biziň salgylamyda ýollap bilersiňiz. Bizden daşlaşmaň we biziň bilen galyň. Yine gadyrdan ýeňjilerimiz özara pikirlenişip diýen ýaly häzir dogry jogaplaryň üstünde durup geçerdi we telegörjilerimiz bilen bilelikde öwrenерdi. Onu ilkinji sowalymyza ünseriň ilkinji kosmos uçuşynyň kimdigine bilýär elbetde. Dogry däl? Näçinji ýylda bolup geçipdi şu waka ýadyňyza düşýän? 1961-nji ýyl. Elbetde 61-nji ýylda ikinji kosmosa uçuş hem kim etdik ha? Kim tarapyndan boldy? Farahat Meretli başçysyny. Men pikirimçe ikinji kosmosa uçuş amaly aşyran German Titov diýip German Titov diýip şakdaýar. Bu jogap ýani kabul etdim. Adat daňlyp. Men iki jogap bar, ýöne men öz taýdan jogabym Neil Armstrong. Ýani Gagarindan soň Armstrongdan başga üçin ýok diýip jogap berýär. Kabul etdim. Galyş boladyr. Men pikirimçe ikinci kosmosa uçan böyle jogap Titov diýip hasap etdim. German Titov diýip jogap berdim. Belli edende de şeýit kabul etdim. Bu ýerden görünip durýaly biziň eýem iki bäsleşmediň hasabaçy gutlaýan Farahat we Galyş elbetde German Titov ilkinji däl ikinji ýani Yuri Gagarindan soň ol kim 1961-nji ýylda bolup geçýär ýöne Thomson'a. Indi bolsa ikinji sowaly öňsüňde çekeýin. Semiotika öň gabat gelip gördüňiz, meşdiňizmi käbir ýerlerde? Biologiýada gabat gelip Häzir onda bizden sonra aýlyň gabat gelen bolsaňa näme öwrenýär? Semiotika. Mollyuskalar öwrenýär. Kabul etdim. Galyş boladyr. Men hem jogam mollyuskalar diýip adat etdim. Belden jogam. Kabul etdim. Farahat Meretli. Men jogabym mollyuskalar diýip adat edýän. Sizem mollyuskalar diýän elbetde däl jogap. Üçüňizden bir wada dogry jogap bereň zokda, üçüňizden bir wada ýalňyş ýani. Şunluk bilen. Mollyuskalarym öwrenenok, seismik hoplerlerimi öwrenenok, gademy ýadygarlyklarym öwrenenok, belgileri we nişanlary. Elbetde semiotika alymynyň näme öwrenýändigine billik, diňi belgileri we nişanlary öwrenýär. Ýazu, edebiýat, orfografiýa bilen baglanşykly semiotika. Ana şol alym her diliň öz semiotikasy bar dagyta çaýdamyzda üçünçi sowalymda. Ünseriň bu hem elbette biologiýa bilen baglanşykly adam bedenine näçe tany sünk baka, onurlukly, ýerli, näçe sünk bar. Galyş boladyr. Men pikirimçe adamyň bedenine 206 san sünk bar diýip pikir etdim. Gabat geldiňiz ýa çaklama? Çaklama. Palya kabul etdim. Adat daňlyp. Men şu biologiýa kitabynda dowam qadýan 206 san sünk bar. Adam bedenine. Özüňiz bilýäňiz ha? Awa, men şeýle bilýän. Kabul etdi. Ýani onda Farahat Meretli. Men pikirimçe edil takyk bilenmek ýöne adam bedenine 171 santim bar diýip hasaplaýar. 171 diýip jogap berýär. Kabul etdim. 777 elbetde owadan san ýöne gynançykda däl. 1100 adam bedenine sünk ýok. İki jogapda galýasa. Haýsy? 171 mi 206?
Doğru cevabı berip onu to gazanan bäsleşimi bir däl 2 sany gutlayan 206 sany sünkba elbette azat sizin atağınız açık galç elbette siz hem onu to goşmaga başarýaňyz. Uly eýem yetişen kadal adamyň bedenine 206 sany sünkba. Çağalarda bolsa elbette ondan hem kändir. Onda 4-nji sowaly öňüňizi çekmek isleýän taryhy ýa-da felsepewi sowallaryň biri. Sokratyň şagirdi bolup Aristotel okudan adam kimkä? Parahat mertlik başlaýar. Men pikirimçe Sokrat'ın şagirdi bolup Aristotel okudan adam Pifagor diýip şaklaýan. Kabul etdim. Azat taňlyp Benim pikirimçe Aristotel okudan adam Platon qadyan, dazoga Platon. Platon. Kabul etdim. Galç. Men pikirimçe Aristotel'in halifası Pifagor. Pifagor. Meň pikirimçe şol Pifagor matematika jedweli döreden adam däm ýalňyşmasam. Elbette. Magellan ola siýahatçy. Geografiýa. Christopher Magellan. Yok, başlan. Fernando Magellan. Fernando Magellan elbette siýahatçy. Mefodi ol edil döwürdeşdäl. Pifagor bilen Platonna galýanda menen. Şeýle bir ýagdaý bar. Häzirki wagtda siz jogaplar aýdýaňyz da. Pikiriňiz bölünýär, meňem pikirim bölünýär. Kä halatda dogry jogabyň özi meň ýadymdan çykyr. Şoň üçin has berkitmek üçin gelin faktlar sanaly. Döwürdeşmi, döwürdeşdälmi? Näkil maglumatlar bilen Platon ýa-da Pifagor bardy. Jogabyňyz goraň da gyka saýlandy. Platon barada Pifagor eýam biziň men öz otadymda mektepde okan öwrüm, universitetde okan öwrüm Pifagor anym, filosof, eýam molim hökmünde tanalýatdy. Platon men öz tanaýyşyma görä, ýalňyşmasam buna gadymy Makedoniýadan öň Grek olar, gadymy Grek taryhynda olaň diýişine gadym Hudaýyň bir adat ýalňyşmasam. Platon planeta da vardı. Planeta diýip elbette dogry. Batı- Belki şoň şanyny daklan adam adydyr. men Pifagor diýip adatda jogamda duraýmasam diýip. Siz näme diýip bilýär? Bu bardy. Ben şu Öňkü sapar sözüňi döwelýän öňkü sapar Archimedes size bir belli bir derejede ýardym etdi, ýeňje etdi Archimedes. Sowal ýadyňyza düşýär. hava. Bağlanşyklar bulam Hava bağlansı kıldı. Mümkün bolup biler Pifagor'un bolup biler. Ýöne bir kitap ba, türkmeniň kitap. Am pähim durloyan hem gam Osman defediýän diýip. Şoň içinde hemme Grek alimlaryň nemeti bar da Aristotel, Sokrat, Diogen, ondan soň Platon bar. Şolaryň hemmesini döwürdeşirek mukadiýan men öýle. Döwürdeşirek diýip şoňa. Kabul etdim. Parahat meretli. Men pikirimçe Platonam akyllar ol Aristotel döwürdeşen bolup biler. Ýöne men pikirimçe Pifagor ilmde hususan matematika, hasaplama ilmini köp açyşlar eden aýdaly. Ýani matematika jetwel ýa bolmasa Pifagoryň teoremasy diýip biziň aňymyzda galan bir kesitleme bar da. Gönüwürçlük uçuşlukda hipotenuzalaryň jemi kaçytlaryň jemine deňdir diýip. Şu Pifagoryň teoremasynyň bir näçe suwdan bar, onu bilýänsiz matematika ilmini. Ýöne men ilmde köp açyş eden soň köp ýa-ni ilm açyşlarda ýyl galdyran soň Aristotel okudan adam diýip hasap edýän. Belki ýalňyş bolup biler. Siz gatwa üstünden bardyňyz da, parahat şu an. Sebebi Aristotel'in kimdigine ýa-ni bellap geçdik. Belli şo döwrüň belli taryhçysy, belli esasan filosof bolup, belli felsepeçi. Emma Pifagor bolsa belli matematik. Şo sebäpden adat gutlayan. Siz dogry jogap berme başarýan. Platon hakykatdanam Sokratyň şagirdi, Aristotel'in halifasy bolan. Platon. Diogen, Platon. Gutlayan elbette Platon dogry jogap berme başarýaňyz. Ýene 10 gadanýaňyz. 5-nji sowal Anglia bilen baglanşykly, beýik ägerler bilen baglanşykly William Shakespeare haýsy asarda doglanka. Suwd etip beräýin mümkin bolsa, galç bolady. William Shakespeare anyk jogabyny bilemok ýöne 16-njy asyr diýip jogap berýän. Kabul etdim. Azat taňlyp alaşan. Men 18-nji asr diýip aldım. Sebebi okuw döwründe de geçilýär da, şol bolýan mümkin 17-de bolmagy mahmal ýöne meni saýlan jogabym 18-nji asr diýip aldım. Kabul etdim.
Farahat Meretliyev. Men 17-nji asr diýip çaklaýan sebäbi William Shakespeare ýa-ni magtumulyň döwürlerini magtumuly bilen döwürdeş hasaplanyp şöhretlenýän gädän. William Shakespeare'in meşhur eserleri bar, Romeo ve Juliet, şuňa meňleşiň bir nusgawy eserleri halkyň aňyna galan. Magtumuly umum adamda şahyr hökmüni özüniň poeziýasy bilen, şahyryýet dünýäsi bilen bir dünýä adamlarynyň, türkmen halkynyň da dünýä halklarynyň aňyna orun alan şo magtumulyň döwürler bilen aňladylýany üçin men 17-nji asr diýip hasaplaýan. 17-nji asr. Magtumul Prag bolsa 18-nji asrda ýaşap geçdi men fikrimçe. Doğru. 18-nji asr onda da baror bolup bilýär. Ýöne pikir ýörüdüşiňde gaçy dogry, şo sebäpden hem gutlaýan. Dogry jogap berme başarýan. Farahat hakykatdan hem sizin beren jogabyňyz dogry jogap. Indi bolsa 6-njy sowalymyza insersek, geografiýany söýärlemede känçimizde doğrudan. Ýöritesiz üçin nisegem bolýar. Kölleriň, onu da emellerle tebiği kölleriň en köp hasaplanylýan ýurdy Farahat Meretliyev. Aýdyň? Men fikrimçe Yaponiýa mukadem sebäbi Yaponiýa özü günüň dogýan ýurdy hökmünde adyda ýerleşýär, daşyny ýa-ni bir tarapyn ýoşunman ýuýa, ýene bir otaýda ýa-ni käbir şäherleri, ýa-ni diňe paýta şäherini hasap almanda käbir şäherleri kenarda oturýarda, ýa-ni kölüň ýakasynda. Tebiği kölleriň köp ýurdy diýip kabul etdim. Elbetde okean bilen baglanşýany anyk dogry fakt. Adat Dangliw. Men Yaponiýa diýip bilýän tebiği köl oýunçylar. En köp. En köp. Kabul etdim. Galyç Poladow. Men Sizin pikiriňizde köçüňizde bilýän Yaponiýa däller. men bellemde de Yaponiýa diýip belledim. Sebäbi bir näçe adadan birikmegine birikmegine döredilen ýurtda, ýöne Kanadada da köp mükärä diýen sebäbi Näme diýip jogap berýän? Yaponiýa. Bellemde Yaponiýa diýip Şu belledim. sebäpden Yaponiýa diýip jogap berýäňiz, ýöne Kanada diýen bolsaňyz, men size ontuk bererdim. Beren jogabyň näde dogry? Sebäbi Kanadada, paýtaxt Ottawa şäher bolan Kanadada dünýede boýunça ýurtlaryň içinde deňeşdirilen en köp tebiği köllü döwlet hasaplanýar. Tebiği köllü ýurt. Köl gatken aňardy. Ululy kiçili köller gatken duş gelýär, şo sebäpden hem şeýle sowal geldi. Ýani ýok, täze maglumat öwrendim. 7-nji sowal, dünýädäki en uly ada nähili adlanýar? Muny bilmezlige mümkin däl galyş bolady. Men jogam Madagaskar. Kabul et. Dünýäde iň uly ada diýip. Dünýäniň en uly adasy Madagaskar diýenler. Afrikanyň ýanyna şo ýalňyş bolsam. Afrika materiýanyň ýanyna. Afrika materiýanyň ýanyna ýerleşýär. Kabul. Adat Dangliw. Men pikirimem söz oga Madagaskar diýip. Madagaskar. Ha. Kabul etdim. Farahat Meretliyev. Menem şol Madagaskar diýen jogapda. Madagaskar diýen. Jogabyňyza elbetde kabul etdik, eşitdik. Üçüňizden bir wada jogap berýäňiz. Bu üçüňizden bir wada gutlaýan näde dogry jogap berýäňiz. Emma täze maglumat öwrenip bilersiňiz. Näme üçin ýaňy diýmediňiz? Geçen oyunda adatny söýleýän bir şeýle de. Geçen oyunda meselem üzüm güllü sowal çykdy, üzüm güllü. Jogabyňyzy aýdymdan soň dogry jogap aýdýaň. Serediň dur geçeliň üstünde Australiýa näme? Matrik. Materik, elbet. Aklim, dünýädäki aklim. Madagaskar ada, İslandiýa ol döwlet elbetde. Madagaskar ada, öden belli bir derejede ulada, ýöne Madagaskar dünýäniň en uly adasy. Dogry jogabymyz bolsa Grenlandiýa. Yani çöl jogabymyz bolan Grenlandiýa adasy dünýäniň en uly adasy hesaplanýar. Grenlandiýa. Dowam edýäs. Indi sowal 8-nji sowal. Skripka saz guralyna näçe kirş bar? Elbetde medeni sowallarymyzdan biri gelip goşdy. Farahat Meretliyev başladı. Men fikrimçe skripka saz guralyna 3 kirş bar diýip hasap edýän. Kabul etdim. Adat Dangliw. Men beren jogabym 5 kirş diýip berdim. Ýöne atynda 4 bolmak makmal. Şo pikiriňe diýip köpmäýetiňiz bar da şu adam. Kabul etdim. Galyç Poladow. Men bellen jogabymda A diýip belledim. 3 kirş. 3 kirş. Berjek jogabyňyz? A. Ýene A. Yani ýene 3 kirş bar diýip jogap berýäňiz. Eýem ikinji sapar jogap berenden soň, ýani näde dogry jogap berenden soň dogry jogaba barýan biziň bäsleşimiz Adat Dangliw. Soň jogap bereniňiz üçin gutlap bilýär, ýöne utuk almadyňyz. Onu gutlap bilemiz. Zopda hiç kiňiz utugam nasip bolmadyňyz. 4 tane kirşi bar. Skripkanyň 4 tane kirşi bar. Skripka tabygaly. Onna taýin bolsaňyz sowalymyz ahyrlap barýar 9-njy sowal. 2020-nji ýylda, ýani geçen ýylda
Haýsy meşhur kompozitorun 250 ýyllyk ýubileyi bellenip geçirildi. Munyň üçin kompozitorun doğulan ýylyny bilmek gerek. Dogry. Adat Danglif, pikir. Men Beethoven mi kadiyan? Ludwig van Beethoven. Ludwig van Beethoven. Kabul etdim. Galçy boladyp. Men pikirimçe jogap Mozart. Kabul etdim. Farahat Meretliýew. Men Allah pikirimçe aşagyny bölünýän pikir. men pikirimçe Beethoven dip atapda. Ludwig van Beethoven. Eger 250 ýyl boljak bolsa 2020-nji ýylda bolan bolsa näçinji ýylda doguldy bolýar? 1750 ýylda. Ataplan. 1780 mi? Ha, 80. 1770 bolýar. Şeýle. Ançyga 250 ýyllyk. Ha. 1770-nji ýylda dogulan kompozitor, meşhur kompozitor men jogagyň dogrulygyny aýtjak gadany döreden eserini aýtjak. Ayatly sanata, iň meşhur sanatasy. Aýaýdyň giýji hem diýilýär. Eliza üçin meşhur sazy bar bu kompozitor. Beethoven. Elbette Beethoven, Butlayan. Yine utuğa münasip bolma başarýan. Hakykatdan hem Ludwig van Beethoven 1770-nji ýylda dogulýar. 2020-nji ýylda bolsa 250 ýyllyk ýubileyi giňden bellenip geçildi. Onda näme? Ahyrky sualymyza da ünsürseňiz, haýsy agaç dünýede iň ýogyn agaç telpas atlanylýar? Iň gowrumly, uly gowrumly agaç galçy boladyp. Men pikirimçe jogap A. Najo. A jogap. Baobab agacı. Kabul etdim. Farahat Meretliýew. Men pikirimçe de şo baobab agacı dip atapda. Kabul etdim. Adat Danglif. Men pikirimçe şu arsa agacym kadiyan. Arça agacı. Dünýäde iň galyň agaç atlanýar. Arça. Kabul etdim. Adat beýle pikir etmeňize näme sebäp bol? Sebäbi özüm arsany görýän-ne. Näçeýle büsýärde galyňlygym belli bir derejeye ýetip gidýär-de. Has galyňraklaryndan görýän we şondan ýöne beýleki agaçlar görmän soň mümkin kauçuk diýseňem bolmagy mahmal ýöne. Mene medel şonu diýjek boldum. Arçany görüpsiňiz ýöne baobabym gidip görüň. Näsip bolsa. Afrikada, esasan Afrika materýalyndan baobabyň galyňlygy ýogynlygy ýaly. Agaç ýokdy. Ýok. Gutlayan. Baobab agacı dünýede iň ýogyn agaç telpas atlanylýar. Agaç jamtyda ýene 10 tük getirýär. Berekallah Mehriban bäsleşlenmez. Şunluk bilen test alanmady jemleýär, oturdy. Kim näçe utuk gadanlyka gelin bilelikde görelim Mehriban ýerleşler bizden daşlaşma. Yine gadyrdan bäsleşlenmez, belşime diýaly 2 tapgyryň netijeleri boýunça biz deňe çerrek barýanlar araňyzda diňe sähelmi? Sähelçe 10 tuk belli derejede tapawut berip dur. Has dogry. Farahat Meretliýew 7 sualymda dogry jogap berip, ýani 7 sualymda dogry jogap belli edip 70 tuga nasip bolýar. Adat Danglif 5 sualy dogry jogap berip 50 tuga. Şeýlehem Galçy Poladow 6 sualy dogry jogap berip 60 tuga kazanmagy başarýar. Öňüňizde aýtjakdym, gadyrdan bäsleşlenmez, öňüňizde 3 tapgyr bar. 3 tapgyrda hem bir näçe tuklar gazanyp bilersiňiz. Esasda tünsiňiz bir ýerde jemläň we şo ugur boýunça pikirlenjek bolan. Häzir öňüňizde size 3-nji tapgyrmyzy garaşa, 3-nji tapgyrmy size näme tanışdyrdy bäbi? Saýlamy tapgyrlamyda ýokdy. Has sorsy 3-nji tapgyrmy taryh tapgyr Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Taryh Arheologiýa Institutunyň alymlary tarapyndan ýörüýte iýerilen video görnüşdäki sowallar. Dikkatinize gelip koşar. Ünsörün beriljek utuk 25 utuk. Beriljek wagt 30 sekund we 4 sanym jogaplar bar. Test görnüşinde de size belli bir derejede ýardam eder. Onda eger taýin bolsaňyz 30 sekund durýan ünsörün ýetişmeli. Jogabyňyzy belli edip ilkinji sowalymyza, ilkinji video sowalymyza tomaşa edin. Salam, hormatly zihin bäsleşigine gatnaşyjylar. Men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa Institutunyň esasly müşäri Kakajan Bayram. Size bir sowaly bermek isleýär. Sowalym şeýle. Türkmen owaznamalardyr desanlaryna hem agdalýan illeşlerimiziň taryhy atly oýuny bolan çapyp barýan atyň üstüne ýa ýatyp
okunun nişana degirmek beýatleşiginiň ady näme? Bu sowaly bize iyi veren Kakacan Bayramov. Elbette. Özüňiz hem video görnüşini tomaş etdiňiz. Men hem sowalyny bir gede gaýtalap bereýin. Atyň üstünde ýa ýatyp okun nişana degirmek boýunça ýaryş nähili atlandyrylýar? Atyň üstünde ýa ýatýan we okun nişana degirjek bolýan. Şo ýaryşam nähili atlandyrylýar? A jogap konkur, B jogap allymgaç, C jogap altyn gawyk, D jogap gökböri. Wagtdan başlady. 30 sekunddur. Yine kadardan yeňçilenmez 30 sekund elbette 1 minut ýaly deň ýarty berilen wagt tamam boldy. Jogaby belli eden jogaplaňyzy bir çetinden alyp başlaýyn. Azat taňlyp. Men de jogap haýladım, şo gökböýür diýip. Gökböýür oýun diýip jogap berýän. Diýmek bu oýun türkmenliň oýunyna, türkmen milli oýunlaryna degişli bolýar diýip jogap berýän. Kılıç Poladow Men pikirimçe de atyň üstüne ýa ýatyp okun nişana degirmek boýunça ýaryşyň ady gökböýür diýip pikir etdi. kabul etdi. Parahat Meretliýew. Siziň jogabyňyz tapawutlanýar. Bäsleşen. O men atyň üstüne ýa ýatyp okun nişana degirmek boýunça goralýan ýarşy altyn gawyk diýip atlandyrylýan diýip hasaplaýan takyp bilemek ýöne halk döredijiliğini ýa beýleki qadim döwürlerden gelýän eserlerde at çapdyryp altyn gawyk atdyryp denýär sözler gabat gelýär-de. Şonu toýnadardan şeýler açaklaýan. Elbette. Eser okumagyň peýdasy şu ýerde mesele ma'lum görünüp durýar. Elbette. Biziň döredijligimizde kän gabat gelýär, ýani at çapdyryp altyn gawyk atdyryp ýa-da 40 günläp toý etdi, at çapdyrdy, altyn gawyk attyrdy diýip. Gökböýrem türkmenliň meşhur oýuny. Altyn gawyk hem meşhur oýuny ýöne biziň bu beren sowalymyň dogry jogaby Parahat Meretliýew bermegi başardy. Ha, soňra altyn gawyk elbette. Gökböýür hem atyň üstünde oýnalýar ýöne. Möjük alman däme? Şol möjük çodan ýaly baglanşykly öz şertleri bar. Ýörüýte gökböýür oýuny hem atyň üstünde ýigitleň oýnaýan oýuny. Türkmenliň esasan milli oýunlarynyň biri. Onda näme? 25 tuňy bilen gutlaýar Parahat dowam edýär. Onda ikinji sowalymyzda, ikinji video sowalymyzda tomaş edäýin. Salam, hormatly zihin bäsleşige gatnaşyjylar. Men Türkmenistan Ilmar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa institutynyň ulul mişgäri Serdar Maşrykow. Men size şeýle sowal bermekçi. Sowalym şeýle. Gadimy Merv Hytaý diline nähili atlandyrylýar? Elbette bilişimiz ýaly bu alymymyz Serdar Maşrykow beren sowaly menem gaýtalap bereýin. Gadimy Merv Hytaý diline nähili atlandyrylýar? Gelmir sözlerimi sowalam däl eken. A jogap Magadesh, B jogap Mulu, C jogap Moğru, D jogap Meylin. Ne jogaplar hemmesi maharp bilen baglanşykly. Dogry jogap tapmagan elbette siziň gönlüňiz ödüp ýa-da 30 sekund başlady. Yine bäsleşlemez berilen wagt tamam boldy. Kılıç Poladow, jogaby sizden eşitmekle. Men pikirimçe birinji A Magadesh diýip pikir etdi. Magadesh diýip Hytaý diline atlandyrylýar diýär. Kabul etdi. Azat taňlyp. Men pikirimçe söz jogap, Moğru. Moğru. Kabul etdi. Parahat Meretliýew. Men pikirimçe qadim Hytaý diline haýaty çynmaçyn ýa-da taryhda çynmaçynlar, çynmaçyn halky Marini qadim Mervi Moğru diýip atlandyrdy qadim çaplaýan. Yani Moğru. Şe jogap Moğru. Kabul etdim. Elbette jogaplar sowallar şaşyrmly bir-birine de miňdir. Meylin diýmediňiz. Meylin edel elbette bir hili görnýär. Magadesh kynalykda däl.
Magadeş däl. Moğru hem qeynasak da däl. Näme jogap galdy? Bu jogap Muğlu. Xitaylılar elbetde atlandıranna Merwi Muğlu diýip atlandyrypdyrlar. Muğlu. Ya ýene bir täze maglumat öwrenýänimiz bar. Rokdan düşmäň. Illik sowalymyzy ählinsiňiz jemläň onu haýdan haý geçeliň video görnüşimizi tamaşa ediň. Size bir sowaly bermek isleýär. Sowalym şeýle: Türkmen ilati Günnöwer bile Günortanyň aralygyny näme diýip atlandyrýar? Elbetde bu sowal hem ýene bize Kakajan Bayram ýollaýar. Sowal meni muhabbereýin. Türkmen halky Günnöwer bilen Günortanyň aralygyny näme diýip atlandyrypdyr? Gaýtalýar. Günnöwer bilen Günortanyň aralygyna näme diýilýär türkmenlerde? A jogap kıvla, B jogap kuşluk, C jogap ileri, D jogap gaýry. Wagtan başlady elbetde. Ine gadardan ýeňjilenmez. Galamlaňyzy ýene goýmak haşdy deýin. Wagtam tamam boldy. Tapgarmyzyň ömrü tamam bolup barýan soňky sowal. Parahat meretliýif näme diýäňiz? Men pikirimçe Günnöwer bilen Günortanyň aralygyna guşluk diýilýär kädiýän. Gün guşluk bolýar, guşluk wagty bolýar diýen ýaly jümleler ulanýar da halk arasynda guşluk wagty guşluğa çykalyň. Günortanyň ahyryna çykmadan öňünçe Kabul etdim, kabul etdim. Azat taňlyf? Men jogabym sa jogap. İleri diýilýär kädiýär. İleri. Kabul etdim. Kılıç Baladow. Joňam gaýra. Gaýra, ileri gaýra. Bir-biriňe gapma garşy manada diýäňiz. Tügeleme. Şey diýmek bilen hem ikiňizem taraplaryň atlaryny agdaýaňyz. Ileri hem tarap, gaýra hem tarap. Edil Günorta bilen Günnöweriň arasyna bolsa, parahat näme diýilýän eken? guşluk diýilýär. Guşluk diýilýär. Anyk jogap guşluk. Elbetde gutlaýat, ýene 25 tura münasip bolup başarýaňyz. Gutlaýan. Ine edilýärler gadardan watandaşlar bilşimi diýýärler häzirki wagtda biziň dekin mädleşikli gepleşigimiziň hem aýtgäri 7 dogan harit nişanly sus kärhanasy bolup durýar. Şol kärhana tarapyndan hem ýörüýti telegörjülerimiz üçin sowallaryny hödürleýärler. Geçen hepdämiziň sowaly bolsa şeýleräkdi. Ýugulman gaplanýan, ýagny ýugulman salynýan, gaplanýan imitler üçin iň howpsuz we iň ygtybarly bolan gaplama görnüşi haýsy diýen sowaly beripdik. O sowalymyzyň dogry jogaby bolsa elbetde SMS ýeňjilenme aýtmadan, belletmeden öň özüm aýdaýyn. Bu sowalymyzyň dogry jogaby kağıt önümlerini, has doğrusu kraft kağıt önümlerini, kraft kağıt gaplamalarını elbette ýugulman gaplanan imitler üçin iň dogrusu, iň howpsuzy we iň rahaty şu görnüşde bolup durýar. Elbette biziň hemaýetkarymyz tarapyndan elbette bu sowala berilen dogry jogap biziň SMS ýeňjilenmede belli edýär we SMS ýeňjilenmede bolsa bu sowala dogry jogap berip şol suskärhana tarapyndan taýlanan ýörüýti sowgatlara münasip bolýar. Ýeňjilenmez bolsa susanlykda şeýleräk. Ýeňjilenmez ikisi hem Marw welaýatynyň ýaşaýjylary bolup, Muhammed Ali Hojanýadow şeýle hem Yusuf Mollaýew biziň ilkinji bolup bu sowalymyza dogry jogap ýollamagy başarýarlar we biziň ýeňjilenmez ýagny SMS ýeňjilenmez bolýarlar. Endi kepdi üçin hemaýetkarymyz tarapyndan gelip goşan sowal bolsa ene şeýleräk bolar. Ýanky sowalla gelilen geçişi ýaly elbetde kraft kağıt önümleri iň ygtybarly görnüş diýip belläp geçdik. Şo sözden gelip çykyşyna laýyklykda kraft sözüniň manysy näme? Has dogrusu kraft diýmek näme many aňladýar? Ene mähribarlar eger bu sowala dogry jogap berseňiz, onda ýeňillik bilen biziň 05-30 belgimize öz SMS-laňyzy ýollap bilersiňiz we biz tarapyndan, ýagny hemaýetkarymyz tarapyndan taýlanan ýörüýti sowgatlary hem münasip bolup bilersiňiz mähribarlar. Onda näme? Bizden daşlaşmaň we SMS ýollamagy howlugyň.
Ene kadırdan yeňijilenmez elbette 3 tapkırmydy birýan etdik. Tamamladyk. Galy 4-nji, 5-nji tapkyrma. 4-nji tapkyrmadam gaty-gydykly tapkyrlaryň biri. Elbette men sözümden saňyz. Nähil tapkyr atlandyrylşy media tapkyr. Media tapkyrmada diňe bir Türkmenistanyň ýagny ýurdumyzyň milli media demek näme bilýänsiň de elbette aýdymsaz, ýürüýte eserler, kinofilmler, multifilmler hemme şonuň mediasyna jemlenýär. Diňe bir Türkmeniň mediasy däl dünýä mediasy bilen tanyşlygymyz, dünýä mediasyndan taýlanan ýürüýte sowalar gelip goşýar. Taýyn bolsaňyz onda maňa habar beriň, başlaýalyz. Başlaýasyn. Men sermeňiz haýyş diýen. Ne ilkinji media sowalymyz şeýle. Meşhur Hollywood nirede ýerleşýär? Sowalymyz. Men size şertlerini aýtmadym. Edilýän taryh tapkyryaly 30 sekund wagt, 4 jogap 20 utuq berilýär. Sowalym şeýle meşhur Hollywood nirede ýerleşýär? Jogaplaryna mene görkedeýin. A jogap New Jersey'de, B jogap New York'da, C jogap Las Vegas'da, D jogap Los Angeles'da. Wagt başlady. Ene 4 jogap var. Hollywood'un nerede ýerleşýänligini siz bilmeli. Ene kadırdan bähsleşlenme yetişip bolana elbette wagt şeýle çalt geçýär. Gepleşigimizde de durmuşda da adat taňlyp jogap sizden eşitmekler. Men şonu New York'ta diýip taýladym ben. Amerikan Birleşik Ştatları olan New York'ta Hollywood. İlk bilen Hollywood'un özü näme zat? Şonu aýtyp berseňiz. Hollywood'un özü kino düşürýän Kino studiýa. Kino studiýa, meşhur kino studiýalaryň. Ýürüýte şäherçi. şäherçi ýa. Şu şäherçide de meşhur aktyorlar ýaşaýar, meşhur rejissörler ýaşaýar. Umumyň kino dünýäsi şu ýer. Amerikada da şüphe ýok. 4 agdalan şäherem Amerikan Birleşik Ştatlaryna. Jogabyň nämedi? New York. Kabul etdim. Galyş boladyk. Men pikirimçe Los Angeles. Kabul Cevap D. Däço. Kabul etdim. Farahat meretli. Men pikirimçe de şu Los Angeles diýip ataplan. Los Angeles kabul etdim. Los Angeles bilen Las Vegas ýazylşan meňdeş adam meňdeşräk mükadiýän. Näme üçin pikiriňiz hut Los Angeles'a düşdü? Las Vegas Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň esasy din janýan şäherleriň biri hasaplanýardy. Hawa. Ondan soň Bir näçe elbette näçe. seýgäkler, attraksionlar ýerleşýär Las Vegas'ta. Los Angeles'ta da şeýlemkä. Los Angeles'da ol esasan Amerikanyň dünýäň ýyldızlaryny ýaşaýan şäherde. Los Angeles. Nogo. Şeýle bir ýoda juganmamy ýyldızlar ýoda jug diýip atlandyrylýar meşhur artistlaň atlar ýazylýar. Şo köçe Los Angeles'ta elbette. Bu diýmek Hollywood'um Los Angeles'ta gutlaýan. Los Angeles'da ýani Hollywood size 2025 ýylda geçirmeýe başarýar. Dowam edin gutlaýan. Onda ikinji sowalymyza inseriň ikinji sowalymydan daşary ýurt mediasy bilen baglanyşykly bolup siz bu sowala dogry jogap bermek üçin şu görkeziljek video rolika tamaşa edin. Tamaşa etdiňiz indi sowala girşeýin. Sowal şeýlerek. Sinlan video bölüňizde haýsy meşhur kino studiýanyň başlangyjy bar? Ýani haýsy meşhur kino studiýanyň ölümleri, filmleri şeýle başlangyç bilen başlaýar. Şeýle başlangyç bilen başlaýar. 4 jogap edilýän. A jogap Columbia Pictures, B jogap Paramount Pictures, C jogap Walt Disney Pictures we D jogap Universal Pictures. Universal Media Pictures. Wagtyňyz başlady elbetde. Ene kadırdan yeňçilenmez elbette wagtymyz tamamlady. Jogaby Farahat meretli sizden eşitmek dilerim.
Men pikirimçe yankı görkezülen şekildäki kinostudiýanyň nyşany Columbia Pictures'ın gidip pataplayan sebäbi A jogap da umuman. a jogapda galýar. Adap daňlyp. Kimse şu Universal Pictures mı kaldı? Universal Pictures diýip jogap berýän. Da jogap. Kabul etdim. Gylç Poladov. Men pikirimçe de yankı görkezülen şekil Columbia Pictures'ın Önümi. önüm diýip hasap etdi. Gata anyk jogap berdiňiz. Anyk jogap mı kaydy? Sebäbi kinofilmler tomuşy diýen. Şondan görýän bolmagyňyz ahmal. Men daşyndan bir sowal berjek. Yankı gören şekiliňe näme ödi? Näme şekil aňlady? Adatlyk heykeli. Statuya Liberty diýilýär ingliz dilinde. Elbetde. Adatlyk heykeli. Olam şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine New York ýerleşýär. şäherine ýerleşýär. New York şäherinde de esasy Columbia Pictures kinostudiýasy galiberde Columbia Universiteti New York şäherine ýerleşýär. Şonu toýnalardan Columbia Pictures diýip atar. Columbia Pictures. Anyk çürtgesi bu. Dogry jogap. Gutlaýan. Başlaýyş elbetde Columbia Pictures. Gelin video görnüşi ödüňi tomuş edip göreýin. Indi bolsa ahyrky media sowalymyza tomuş edin. Sowal şeýle. Gemirji haýwanlary taýajagy, wagty we aýakka birleşdirýän zat näme? Bu sowal elbetde logik sowallaryň biri hem media sowallaryň bilen baglanşykly bolýar. Sebäpli men size adatdan da şarýagda etjek we 4 jogap ödürilecek däl. 4 jogap ödürilemek islämek sebäbi bu sowaly bilmezlik mümkin däl. Media bilen baglanşykly. Gaýtalan gemirji haýwanlary taýajagy, wagty we aýakka birleşdirýän zat näme bolup biler? Wagtdan başlady. Haýdy mediada galat gelýär. Ene mehruan bäsleşlenme berlen wagt tamam boldy. Adat taňlyp. Sizler Gylç Poladov. Başladyň. Men pikirimçe multfilm. Haýsy multfilm? Orçu türkmençe adyna bilemek Zoluşka diýip pikir etdi. Orçu Zoluşka bolsa, türkmençe kindiwanjy. Näme? Kindiwanjy diýilýär. Kinnuwanjy. Ýa-da asıl nusrat boýunça Cinderella diýilýär. Ýani şol biziň soraýan adymyzmy ka? Şoňa näme var? Men pikir bir gowdum şo jogap diýip pikir edip otur. Kabul et. Adat taňlyp? Men jogapam söz jogap. Kinnuwanjy multfilmi. Multfilm. Ýa. Kabul et. Parahat meritli. Men pikirim men şu jogapda galýan sebäbi sıçanlary ýanky jady usulyň bilen durly haýwanlary öwürüp ýanky taýajagyň usuly bilen jady boy aýal haýwanlara durly kesbe geçirip wagtyň gelmegi bilen aýakka bir ýylan ara baglanşykda ödedin Äslinde baglanşyk görünýär. Charles Perrault meşhur ertekisi bolan Kinnuwanjy asl nusgatynda Cinderella ýa-da rusça Zoluşka ady bilen bellenilýän. Hakykatdan hem size 20 ýaşda getirýän şol multfilm bolup durýar. Sıçanlar wadyr bilişmedi ýaly taýajaky wadyr elbetde jady eline elbetde wagtdan soň geçýär. Jadyň täsiri we aýakka akbal şöýdýän aýakka köwüşük dogry. Gutlaýan gadanyň üstünlüği tutuňyz bilen ähliňiz 20 ýaşda munasip bolup başarýar. Ine gadardan illeşlenmez, mehruan telewörjülerimiz, şeýle hem biziň eýem ýeňjilenmez. Bilişmedi ýaly gepleşigimiziň iň ahyrky tapgyryna, iň bir ykbal çözüjü, iň esas tapgyrymyza gelip etdik. O tapgyrymyz iki ady we ýa telewörjülerden gelen sowallar tapgyry, ýa-da duýgurluk tapgyry. Siz diňe bir öz zekiniňiz synap görmänisem öz duýgurlugyňyz hem synap görürsiňiz häzirki wagtda. Bu demek 3 tane biziň telewörjümiziň ady, biziň muştagymyzyň ady ýazylýar ekranlaryň ýüzünde. Kimin aýtyp edip de ähmet çekkenligi, nähil sowal iýerenligi ýa näçe ýaşyndadyr hiç ýyly maglumat ýok olar barda size berilmeýär. Siz öz duýgurlugyňyzy esaslanýaňyz ilkinç taýla bolsa parahat meritli edýär sebäbi
iň öňde barjy utuk boýunça häzirki wagtda bäsleşmez. Parahat saýlap bilersiň. Alınjak utuk, sözüňizi bölýän alınjak utuk 50 utuk, ikige de kömek mümkinçiligi bar, unutmaň. Her kömege 10 utuk ucundan kemelýär elbetde. Parahat başlygyny. Aynur Anna Çariyevaň berjek sowalyny saýlaýar. Aynur Anna Çariyeva. Anyk saýlawyňyzmy? Aynur Anna Çariyevaň iweren sowalyny geçmäkem. Aynur Anna Çariyevaň kimdigini aýtyp bereýin. Geçmedi ýaly. Biziň gepleşigimizde ýerli tomuş edýän jiglerimizden biri bolup, Aynur Anna Çariyeva Aşgabat şäheriniň 60-njy orta mekdebiniň 3-nji synp okuwçysy. 3-nji synp okuwçysy. Iweren sowalym ýazgydyňyzdan diýsegem bolar, bilseňiz ýa bilmeseňiz sowal şeýle. Mickey Tçanjygyň, ýani Mickey Mouse'un güjüjüniň ady näme? Mickey Tçanjygyň güjüginiň ýa-da itiniň ady näme? Ene bize gelip goşan sowal. Biz şu pursatda biziň gepleşigimizde ýetgireli tomuş edýärligi üçin şeýlekem sowalyny iwerellik üçin Aynur jigimizde köp sowallarymyzy ýetirýär. Parahat pikirlenip bilersiňiz elbetde. Wagt çäkdir, ýöne belli derejede hem çäkli. Hiç il jogaplar ýok. Diňe ikige de kömek mümkinçiligi bar. Men anyk jogabyna bilemok, ýöne Mickey Mouse diýip aýtlandyrylýar. Mouse ingliz dilinde sıçan bolýar da, ýöne güjüniň ady Mouse bolaýmagy mümkin. Güjüniň ady Mouse'dur diýip jogap berýär. Kabul etdim. Kabul edeýinmi? Şeýler, ýalňyşam bolsa belki ýalňyş bilerim ýöne şeýler aktyp. Mickey Mouse'un güjüniň ady Mouse diýär. Kabul etdim. Hatta parahat şu wagt aýdýanna, size gurrun berýän öli kulagyma da ýakymly däl şol. Mickey Mouse'un güjüjüniň ady Mouse diýip. Ýok. Dogry jogap o däl. Mickey Mouse'un güjüjüniň ady elbetde siz bilmäge hukukly Pluto. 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 Eşdädiňizmi? Pluto. Körpejigimiz de elbetde multfilmler bilen öldürmüş bilen baglanşyk sowaly berer elbetde. Diýdim ýanky diýişim ýaly ýazgytdyň, ýazgytçy diýär. We Mickey Tçanjygyň güjüjüniň ady Pluto. Planetaň hormatyna dakylan Pluto. Ödem tutýar. Multfilmde wagtynda. Tomuş eden närseniz belki Ýok, görmedim. ýani ýok inanmaň ýöne utuk itireňiz ok hiçeli, ýöne utugam kabul edeňiz ok we 195 utuk bilen gepleşigimizde bäsleşigimizde tamamlaýarys. Sag bolun. İkinci saýlaw mümkinçiligi Kılıç Poladow. Siziň gedeňizde düşýär Kılıç. Näme mümkinçilik bar? 2 tane telegörjemiz bar. Hudaýberdi Anna Muradow. Hudaýberdi Anna Muradow. Saýlawyňyzy kabul etdim. Hudaýberdi Anna Muradowyň kimdigini häzir özünden eşitersiňiz. Iweren sowalyny audio sowaly beripdir, diňläň. Salam, hormatly Zehin bäsleşiginiň agzalary. Men Gargalpastan Respublikasynyň Gargalpastan Lukmançylyk Institutunyň 4-nji ýyllyk taliby Anna Muradow Hudaýberdi. Meniň soragym şundan ibarat. Bir Lukmanda Laçynyň gözleri ýaly ýete göz, zinanyň eli ýaly mylaýym el we ýolbarsyňky ýaly batyr ýürek bolmalydyr. Diýen jümleler kime tegişli? Sowalyny özümem gaýtalap bereýin. Bir Lukmanyň Laçynyň gözleri ýaly ýete göz, zinanyň ýaly mylaýym el, ýolbarsyňky ýaly batyr ýürek bolmalydyr diýen jümle kime tegişli? Ýanky eşden jümleňiziň eýesi aftar kim? Gaýtalaýyn. Bir Lukmanyň Laçynyň gözleri ýaly ýete göz, zinanyň ýaly mylaýym el, ýolbarsyňky ýaly batyr ýürek bolmalydyr diýen jümle kime tegişli? Yani iki tane adat kömek etip bolýar diýdiňiz. Elbetde, kömek mümkinçiligiňiz bar. Birini ulanıp göräýin. Kömek edeýin. Kömek mümkinçiligi şeýle. Elbetde Lukmançylyk universitetinde okayan talip, geljekki Lukmançylyk bilen baglanşyk sowal berjek görnüpdir. Lukmançylyk bilen baglanşyk sowaly men ilkinji etjek kömegim şol adama.
Günnogor Aristotel diyen belen derece verilýär. Günnogor Aristotel diyen. Men pikirimçe jogaby Ibn Sina mı qadyan? Luqman Hakim Ibn Sina. Gaýtalam? Jogaby Ibn Sina. Ibn Sina. Abu Ali Ibn Sina. Yani Luqman Hakimim diýerler de türkmenler. Şey diýip jogap berýär. Anyk jogapmy? Anyk jogabym şol. Galyaňymy? Qadyan. Kabul edýär we 50 tuğa däl 40 tuğa münasip bolýan, gutlaýan. Hakykatdan hem galyç bolady. Elbetde Luqman Hakimiň meşhur sözleri şu. Luqman Hakimiň jümlesi şu. Abu Ali ibn Sinan meşhur jümlesi. Size Abu Ali ibn Sinan meşhur jümlesi baýyňda düşdüge 40 tuğa münasip bolýan, gutlaýan. Indi bolsa elbetde azat taňlyp, azat size Akmaýa Şyrowaň ýeren sowal gala diýen. Ona girşelin görelim. Akmaýa Şyrowa ýödünden eşdäýin kimdigini? Salam, hormatly Zehin Wäkteşiniň agdalary. Men Mar welaýatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Şyrowa Akmaýa. Meniň size berjek sowalym şulardan ibaret. Ilki bilen biz ady 1910-njy ýylda 125 million Amerikan dollaryny sarp edip gurýarlar. Emma ol ýydyna hiç ýyl girdeji getirip bilmeýär. Soňra edilýän kämeňdeş edip 1990-njy ýyllaryň ortalaryna ony ýene 200 million Amerikan dollaryny sarp edip gurýarlar. Ve ol ähli-çykdaýjylaryň öwüdini doldurmak başarýar. Gürrüň näme bardy diýe. Soraw gaýtylýan. Ilki bilen biz ady 1910-njy ýylda 125 million Amerikan dollaryny sarp edip gurýarlar. Emma ol ýydyna hiç ýyl girdeji getirip bilmeýär. Soňra edilýän kämeňdeş edip 1990-njy ýyllaryň ortalaryna ony ýene 200 million Amerikan dollaryny sarp edip gurýarlar. We ol ähli-çykdaýjylaryň öwüdini doldurmak başarýar. Gürrüň näme bardy diýe. Dogry jogap Titanic gemisi we Titanic kinosy. Sowaly özüme aýtalaýyn. Bu zat ilki 1910-njy ýyllarda 125 million Amerikan dollaryna ýasalypdyr we ondan hiç ýyly ýygyna girdeji alınmandyr. Soňra bolsa 1990-njy ýyllarda ony ikinji gedek 200 million Amerikan dollaryny sarp edip gurýarlar, ýani ýasaýarlar. We ol ikinji gedek ýasalandan soň ähli-çykdaýjylarynyň öwüdini dolmagy başarypdyr. Ýani ýygyna şonça girdeji getiripdir, hatda ondanam gowra. Gürrüň näme bardy diýe. Ine berlenem sowal. Esasy ýyllaryny ünsür seredin. Dogry jogap şonda tapyp bilersiňiz. Düşündiňim sowaly gaýtalap bereýin meni. Sowaly düşündüm men. Edil anyk jogap bady, ýöne jogap bar menne. Ol jogabym attraksion qadýanna. Attraksion. Ha. İlkinji gedek hiç ýyl girdeji getirmedim ka ýygyna. Boli awant kömegini alaýyn. Kömek mümkinçiligini saýlaýan, kabul etdim. Size ilkinji etjek kömegim bu zat bilen baglanşykly kinofilmim bar. Özüm gaty pajygaly ýagdaý bilen baglanşykly zat. Şu adyn aýtmaly zat ady bilen baglanşykly kinofilm bar. Kinofilm medir şonuň ýaly adlandyrylýar. We gaty pajygaly ýagdaý özünde jemleýän waka bolup geçdi. Kinofilm Titanic bolmaly. Onu doğru jogap näme? Gemidir olam. Titanic gemisi. Titanic gemisi o. Titanic gemisi birinji we Titanic gemisi ikinji. Kabul edýänmi da? Kabul edýän, o söz jogap. Kabul etdim. Hot şeýle. Elbetde 40 tuğa size münasip bolýaňyz gutlaýan tüýsürümden hakykatdan hem birinji Titanic gemisi we ikinji ýagny meşhur rejissör James Cameron'un suraty düşüren kinofilm üçin 1990-njy ýylyň ortalaryna şu kinofilm üçin edil ýene edil şonuň ýaly gemi gurulýar 200 million Amerikan dollaryna we kinofilmiň çykdaýjylaryny ähli şol kinoteatrlar, satışlar, petekler bilen ähli çykdaýjylaryny ýapýar. Sebäbi meşhur kinofilm bolup geçýär. Bilýäňiz-de Titanic kinofilmini görmedik, ýok bolsa gerek elbetde. Gürrüň näme bardy diýen sowalymyza da ine dogry jogap tapyp başardyk. Biz şu pursatda biziň illeşlemimiz ýani Hudaýberdan Namradowa şeýle hem Akmaýa Şyrowa köp sowal sorlamyzy aýdýar. Gepleşigimizde ýene öz sowallaryňyzy ýollap duruň mehriballlar. Köp sag bolun.
Mine gadyrdan ýerleşler, edi watandaşlar, bugünkü gepleşigimiz diýsen çekeleşikli we diýsen gyzykly ýatdan çykmajak boldy diýip bellätim gelýär. Edil şonuň ýaly hem biz bu gepleşigimizde ýagny öz esas tapgarmadan 5-nji dowuşçugyna öz ýeňjime tapdyk. O hem Farahat Meretliýew elbetde 195 ýaşlyk bilen biziň gepleşigimiziň ýeňjisi bolmagy başarýar. Şeýle hem ikinji ýerine 170 ýaşlyk bilen Gylyç Poladow we Azat Taňlyw üçünji ýerine 115 ýaşlyk bilen münasip bolmagy başarýarlar. Farahat ilki bilen äsidi gazanan ýeňişiňi üstünlüğünü bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Elbetde ýarşymyzy mundan beýlek jemleýiş tapgarlarda dowam edersiňiz näsip bolsa. Ýigitler, Azat size we Gylyç size hem ruhdan düşmezligi ilki bilen köp sag bolsunlar ýetiresim gelýär. Elbetde gaçgyzykly oýun boldy. Gyzykly oýun üçin ilki bilen şeýle hem ruhdan düşmezligi maslahat berýän. Şonuň üçin size hem mundan beýlek oýunlarda üstünlük arzu edýän elbetde. Bir daha gepleşigimiziň ýeňjileriniň hemmesine öz himayetgarymyz tarapyndan, ýagny 7 Dogan Harit Nişanly Suskarhanasy tarapyndan taýinlenen ýürüýte sowgatlary we Türkmenistanyň kärdeşi arkalaşygynyň milli merkez tarapyndan taýinlenen ýürüýte sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurar. Gadyrdanlar bizden daşlaşmaň biziň bilen gal. Elbette şuňky zehin bäsleşige atly gepleşige gatnaşyp ýeňiji bolmak meser etdi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiz türkmen ýaşlarynyň ähli wagtda bir çuňur pikirlenip bilýän türlü alımlardan bir oňat baş çykarmaklar üçin ähli urlarda zero şertler, mümkinçilikler döretip berýär. Häzirki wagtda dünýä üçin aýakdaş gitmeklikde döwletimizde zero bolan tagalalar döredilýär. Şu ajaýyp pursatda ýaşlara okumaga, işlemäge, döretmäge giň mümkinçilikler açyp berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, belent baş hemiş aman bolsun, tutýan il ýurt bähwetli, umumy adamda da ähmiýetli tutumly işleri, uly rawaçlyklara wetlendir. Berqarar döwletiň bagtyarlyk döwründe şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän mehriban arkadagymyza öz sag bolsun aýdýar, hemde hormatly prezidentimiz işine rawaçlyklary edýär. Şu pursatdan peýdanan biz ýaşlar okumany, öwrenmäni, döretmäni mümkinçilik berýän gahrman arkadamyza sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamyzyň başy dik jany sag, il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli alyp barýan işleri mydam rawaç alsyn. Ene diýdirleşler gadyrdan watandaşlar bilşimi diýaly biz öz zehin mäsleşýatly gepleşigimiziň her sanyna, ýagny esas tapgyrlarymyzyň jemleýijisi boýunça jemleýiş tapgyrmyza çenli bäsleşiklerimizi öz ýeňjilerimiz bilen dowam edýär. Edil şuň hem gyzykly we çekeleşikli duşuklaryň biri boldy. Biz şu pursatda biz üçin gijetini günnüde zähmet çekýän gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sag, başynyň dik tutýan her tutumly işleriniň elmi damary waşlyklary wetlenmegini tüýsüregimizden ardulap gepleşigimizi geçip gutarýar. Ýene sağlamyzda ýaşy günlerde ýaýlymda diýdarlaşýança hoş sag bolun.